Salam hormatly vatandaşlar. Maňa bizim vatandaşlarymyz soraglary berýärler. Murada bu internetde online prezident saýlawlary kim geçirýär? DVT mi ýa-da bir başga gurama? İnternet saýlawlary resmi taýdan Türkmenistan kabul edermi ýa-da ýok? Egerde resmi taýdan kabul edilmeýän bolsa, onda näme sebäpli geçirilýär diýip vatandaşlarymyz soraýar. Men şu soralara size jogap berjek. Birinci soru. Murada bu internette online prezident saýlawlary kim geçirýär? DVT mi ýa-da başga bir topor? Bu saýlawlary ýürütülýän internetde tejribesi köp bir gurama geçirýär. Ol gurama şular ýaly online saýlawlary ýürüte geçirmek üçin dürüdülen bir gurama. Olar neutral, hiç kimi gollanok ve hiç kimi degişliler. Olar başga döwletiň raýatlary. Olara tapawut ýok, kim utar? DVT'nin hiç hili dahyly bu işlere yok. DVT topory ýa-da başga bir adam saýlawlaryň netijelerine hiç hili täsir edip bilmez. Saýlawlary hasap edýän ýürütülýän robot, onu bot robot diýilýär. Onu aldap ýa-da onu haýyş edip bolanok. Biz näçip şul neutral adamlara, neutral gurama saýlawlar geçirýär, sebäbi DVT üçin ýa-da demokratik opozisiýa üçinem has gyzykly bizim halkymyzyň islegleri, bizim halkymyzyň hakyky sesleri kimde? Egerde DVT topory ýa-da demokratik opozisiýa topory utulsa, onu diýmek bizim işlerimizde uly yetmezçilikler bar ve biz işlerimizi gaýtadan seredip, düzedip öňe gitmeli boljak. İnternet saýlawlaryň netijeleri bizim üçin gaty wajyp. Inni ikinci soru. İnternet saýlawlaryň netijelerini resmi taýdan Türkmenistan kabul edermi ýa-da ýok? Egerde resmi taýdan kabul edilmeýän bolsa, onda näme üçin internet saýlawlary geçirilýär? Jogaby, Türkmenistanyň saýlawlar merkezi geçirilýän internet saýlawlary resmi taýdan kabul etmez. Ýöne biz geçirilýän internet saýlawlaryň netijelerini ve Türkmenistan'na saýlaw merkezinin geçiren saýlawlaryna konstitusiýanyň ve saýlaw kodeksiniň bozulandygy barada maglumatlary Ýewropa ve Amerikanyň ýolbaşçylaryna ähli adam ve siýasy hukuklary goraýan guramalara berer. Şol guramalara Türkmenistan'da saýlawlaryň bolmandygyny ve Berdimuhammedow ýene-de bütün dünýäni allap saýlawlary falsifikasiýa edenligini subut eder. Ol bolsa bizim görüşümizde wajyp mesele. Mysal üçin, Berdimuhammedow saýlawlary hemişe ýaly falsifikasiýa edip, vatandaşlarymyzyň seslerini ogurlap saýlawlary geçirip, Serdar Berdimuhammedowa ine 90% adamlar ses berdiler diýip bütün dünýäni allar. Ine bizim internet saýlawlarymyz Serdar Berdimuhammedowy köp adam islenok ve ses bermeýänini biz subut ederiz. Geçirilýän internet saýlawlaryň netijelerini biz ulanyp opozisiýanyň vekillerine bir ofitsialny status aldyrjak bolar. Ol statusy alyndan soň azat döwletleriň ýolbaşçylarynyň kömegi bilen Türkmenistana baryp täze opozisiýon partiýalaryny we hereketlerini hasaba aldyrarys. Ýollary açdyrarys. Halkymyzy içine salarys ve täzeden resmi taýdan açyk prezident saýlawlary geçireriz. Vatandaşlar, görüşüňiz ýaly internet saýlawlara gatnaşmak gaty wajyp mesele her bir Türkmenistanly üçin. Her bir Türkmenistanly hökman internet saýlawlaryna gatnaşmaly ve öz geljegini saýlamaly. Sag bolun.